Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadamyna başlandygyny bilimli ýaşlar kemale ýetirmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Her ýyly 1-nji synap okuwçylary Mehriban arkadamynyň sowgady bolan notebook kompýuterlaryň gowşulmagy asylly däbi uruly. Daşoğlu vilayatynyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 1-nji synap okuwçylaryny täze ýyl bayramçylygynyň öňü tyratynda Aýaz baba bilen gar pamaň gatnaşmagyna geçirilen dawrlan şäherlerine Mehriban arkadamynyň adyndan gowşurylan bilimli atly notebook kompýuterlary körpen eserler üçin ajaýyp täze ýyl sowgadyna uruly. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tyratynda Daşoğlu vilayatynyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 1-nji synap okuwçylaryna Mehriban arkadamynyň adyndan notebook kompýuterlary dawraly ýagdaýda gowşuryly. Täze kompýuterlaryň ýurdumyzda öňürlýäniňi aýratyn bellemek gerek. Gahrman akadamynyň adyndan çağalara bayramçylyk sowgatlaryny Aýaz baba bilen gar pamaň gowşurmagy hassa täsirli pursatlaryň birine uruly. Milli liderimiziň tagalasy bilen ýurdumyzda bilim ulgamyny kämilleşdirmek, oň hiliniň dünýä derejetine laýyk bolmagyny gazanmak, täze innowasion tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Häzirki döwürde bilim ulgamyny kämilleşdirmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biridir. Munyň özi bilimli, sagdyn ruh bilen ýaşlaryň kemale gelmegini üpjün edýär. Munyň şeýledigine häzirki zaman tehnologiýa ösüşlerine kybap gelýän programa üpjünçiligi bilen enjamlaşdyrylan kompýuterlaryň gowşulmagy dol şaýatlyk edýär. Bu programmalar çağalaryň aň bilim düşünjelerini ösdürmekde, okuýup başlandyklaryny zekinlerini açmakda uly ähmiýete eger. Milli bedek aýratynlyklaryna eýe bolan täze kompýuterlary bilimli adynyň berilmegi diýsen gowandyrýar we bisanyrýar. Türkmen nişanlary, atlary bilen öňürlýän durly görnüşli haritler Berqarar döwletimiziň halkara derejetinde uly adawraya ýagty geljegi nazarlaýan ykdysady mümkinçilikleri eýe bolýanyny görkezýär. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne çağalaryň sağlaşyk ösmegi we bilimi baradaky arada döwlet syýasatynyň ilkinji nowatdaky wezipeleriniň birine uruly. Hormatly prezidentimiziň karary bilen tasdiklanan Türkmenistana sany bilim ulgamyny ösdürmegiň, şeýle-de daşary dillerini okatmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryny durmuşa geçirmek häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň biridir. Soňky ýyllarda emele gelen özgertmeler her bir bilim terbiýeçilik işgärinden jogapkärçiligi talap edýär. Her ýylyň dowamynda ýurdumyz boýunça mekdepleriň, çağalar baglarynyň inçemeti guruluplanmagy berilýär. Olar okatmagyň hemem terbiýe bermegiň iň kämil ferişdeler bilen dol üpjün edilendir. Okuw ferişdeleriniň multimedia we kompýuter enjamlarynyň ýygydyly gelip gowşmagy ýürete bellenmäge degişirler. 1-nji synap okuwçylarynyň ähletynyň şahsy kompýuter bilen üpjün edilmegi çağalaryň şatlygyny hasartyrýar. Çağalaryň irki ýaşlarda ösen kompýuter tilsimat dünýäsine aralaşmagy atawatynymyzyň geljekde hemme tarapyn ösen kuwwatly döwletleriň hataryna münasip orny eýlejekdigini äşkar edýär. Bagtdan paýly Mehriban çağalar okamaga, öwrenmäge ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän gahrman akadamyda tüýs direkden sag bolsun aýdýarlar. Ýaş neslin kompýuter tehnologiýalarynyň innowasion täzelliklerinden almyň soňky gazananlarynyň ýokary derejede peýdanyp bilmegi döwrüň talabydyr. Şonuň üçin eri diýarymyzda bilim, ilim, tehnologiýa ulgamlarynyň ösdürilmegine ýygydyly ünsürlýär. Döwür we bilim ojaklarynyň okuw toplumlarynyň ýygydyly guruluplanmagy bermegi, olaň kämil tehnologiýalar, kompýuter enjamlary bilen üpjün edilmegi, okuw sapaklarynyň ösen tehnologiýalar esasynda gurulmagy, bilim işgärleriniň hünär derejeleriniň ýygydyly ýokarlanmagy, bilim bäsejikleriniň geçirilmegi geljek üçin wajyp wezipeleriniň netijeli çözülmegine uly orny eýelýär. Bilim ojaklaryna çağalar Mehriban akadamyda ýürekden çykýan alkyşlaryny joşgunly goşky feterleri bilen beýan etdiler. Hemde notebooklary hoşalyk bilen kabul etdiler. Bagtyar çağalaryň ýüzlerindäki şatlyk Mehriban akadamynyň ýol başlygyna anyp barýan döwlet syýasatynyň üstünlikleri beslenýäniň iň öňe suwutnamasydyr. Ýurdumyzda ilim we bilim ulgamyny kämilleşdirmek, bu ordaky özgertmeleriň netijeligini artdyrmak, ilmi barlyk edaralarynyň we ýokary okuw mekdepleriniň mümkinçiliklerini ösdürmek maksatly tutumly işlere ören köp ferişdeler gönükdirilýär. Ýaş nesilleriň dünýä derejetinde bilim almaklary, ilmiň gazananlary bilen içkin gyzyklanmaklary üçin ähli şertler döredilýär. Mektep okuwçylarynyň halkara we ýurt derejetine geçirilýän dersler boýunça hemde ilmi bäsejliklerde çykyş edip, ýokary baýrakly onlara münasip bolmaklary hormatly prezidentimiziň bilim özgertmeleriniň dawrlanýanyna şaýatlyk edýär.
Arkada prezidentimiň täze sowgatlaryny ýüzlerine silen körpeler, täze notebook kompýuterler bilen içgin tanışdylar. Notebooklara yüklenen programmalar dörli öwrediş işlerini ýerine ýetirýärmde türkmen, rus we ingliz dillerindäki 3 görnüşi özüne jemleýär. Mundan başga da täze kompýuterler olaryň eýerleriniň ýaş aýratynlyklary göz önüne tutulyp, öňürli we lukmançylyk talaplaryna gowap gelýär. Bu sowgatlar däp boýunça gelejege iň umut umytlar bilen baglanyşdyrylýan täze bayramçylarynyň öň sirasyna gowuşulmagynyň çuňgur manysy bar. Ýurdumyzyň gelejegi çağalardyr. Olaryň bagtyalygy biziň hakyky güýjümizdir we buýsanjymyzdyr. Mektep okuwçylarynyň şatlygyna beslenen ýüzleri watanymyzyň güllä besmeginiň alamaty bilen birlikde geljeki üstünliklerimizden biridir. Bilim ilgamyny kämilleşdirmek boýunça eger türlü işler durmuşa geçirilýär. Şol işler ýaş nesillere iň ýokary dünýä ölçegleriniň derejesinde bilim almagy, il ýeterligi üpçün etmäge gönükdirilendir. Ýurdumyzyň ötüp gelýän nesilleriniň dörli ugurlarda ýokary üstünlikleri gazanmaklary üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiň ýaşlar hakyndaky, olaň ilmli, bilimli, sagdyn, giň göz ýetimli, dünýä derejesinde pikirlenip bilýän, halkymyzyň gadymdan gelýän däplerini umumy adamzat gymmatlyklary bilen utgaşdyrmagy ukyply bolan ýaş netli kemale getirmek baradaky taýsir tagallalary türkmen ýaşlaryny çäksiz buýsandyrýar. Ulum maksatlara oklandyrýar. Bu olsa, olaň bilim terbiýe almaklary bilen bir hatarda taýlak bolan hünärine bolan höwesiniň ýokarlanmagyny üçin edýär. Ýurdumynyň gelejegi bolan ýaşlaryň öz ukyp başlanyklaryny görkezmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan körpeler öz bilimlerini artdyrmak, özleriniň saýlak bolan hünärlerini ele almak uğruna ihlas edýärler. Hormatly prezidentimiň güýçli döwletde ilim esasy uğruna eýleýär. Diýmek, biz ilmiň iň täze gazananlary bilen aýakdaş gitmeliler diýip bellemegi-de ýurdumyzda ýaşlar barada edilýän ul aladanyň subutnamasydyr. Şol mümkinçiliklerde netijeli we derejelikli peýdalanýan bilim işgärleri bugun özleriniň ähli ukyplaryny ösüp gelýän ýaş nesle bilim terbiýe başlangyç günär öwretmeklige sarp edýärler. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň ahyrky günlerine täze ýyl bayramçylarynyň basagasynda bilimli dili watlandyrylan döwrewap notebook kompýuterleri sowgadalan vilayatyň mektep okuwçylary Mehriban akademida çağa kalplarından joşup çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumyzyň ähli kunjuklygyna bolşaýaly paýtatymyzyň köp uğurly bazarlaryna hem dukanlaryna bayramçylyk sowdalary giň ýerinde alınıp barylýar. Olaň ak mermerli Aşgabatyň bedeg aýratynlyklary bilen bir bütegi sadaşy emele getirmegi täze ýyl bayramçylygynyň ähmiýetini artdyrýar. Häzirki döwürde täze ýyl bayramçylygy münasibetli ýurdumyzda öňürilýän adyk önümleriniň möçberlerini we görnüşlerini artdyrmak, bazarlarda önüm bolçylygyny öpçün etmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Bu işde ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm ornuň değişikligini aýratyn bellemeli. Häzirki döwürde gönnün öni arkada prezidentimiň tagallaty bilen ýylyň ähli paslyna göýe bakçy önümleriniň bolçylygyny ýola goýmak hemde ter önümleriň tutuş ilatymyz üçin el ýeterli bolmagyny öpçün etmek babatda maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Şeýle hem göýekinliň ähli görnüşlerini ýurdumyzda ösürip ýetişdirmek uğruna döwlet derejesinde oňyn çözgütleri kabul edilýär. Ýurdumyzyň baş şäheriniň köp uğurly bazarlaryna, azyk garytlarynyň dürli görnüşleriniň bolçylygynyň öpçün edilmegi babatda ýygyderli çäreler durmuşa geçirilýär. Munyň özü täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde hasam möhümdir. Satyjylar we aljylar üçin ähli zerur amatlykları özüne jemleýän häzirki zaman bazarlarynyň azyk garytlarynyň ähli görnüşleri bilen dolu öpçün edilmegi bayramçylyk ruhuny ýaşaýan halkymyzyň guwançyny goşulandyrýar. Aýratynyn bazarlarda ýurdumyzyň husus telekeçileriniň önümleriniň ören köp görnüşlisi bolup, olaň ýokary kelli we terligi beläzlikli ýagdaýdyr. Şeýle hem bazarlarda azyk garytlarynyň bolçylygy bilen bir hatarda täze ýyl bayramçylygy münasibetli dürli görnüşli sowgatly önümleriň arçalan ýeterlik derejede öpçün edilmegi, halkymyzyň bayramçylyk saçaklarynyň bedeginiň hemde täze ýyl sowgatlarynyň bolçylygynyň baş şertini emele getirge. Şeýle hem göýe önümleri gaýtadan işleýän kärhananyň netijeli işleri bazarlarda we dukanlarda halkymyzyň uly isleg bildirgen önümleriniň bolçylygyny öpçün edýär. Gaplanan göýek we meýwe önümlerini taýýarlaýan, şeýle hem alkogolsyz içkileri we arasy agy suwuny önürgen zawodlar borda zerur tagallalary edýärler.
Belkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň ýokary derejeli mümkinçiliklerine netijeli peýdalanýan kärenetçiler, geregelleri, göýük bagçy önümleriniň bol hasylyny ýetişdirip, olaň terligini şäher ilatyna getirilme uğruna toplumlaryň işleri amaraşdyrýarlar. Göýük önümleriň ýokaryky derejesi, olaň ekologiýa taýdan arassalygy, önümleriň geçgini haritleri öwrülmegini şertlendirge. Şunuň bilen baglykda häzirki döwürde ýurtymyzyň bazarlaryna göýük we bagçy önümleriniň köp görnüşlerini görmek bolýar. Daýhan ıhlatyndan kemale gelen bu önümler insan saglygynyň berkidilmegine möhüm ähmiýeti bolan önümlerdir. Şeýleken bu önümler bayramçylyk saçaklarynyň baş bedegine urilge. Arkada prezidentimiziň öňde barjy tejribe, täzeçil tehnologiýalary we köp asyrlyk milli görelgelere dayanýan hemde ýurtymyzyň durunukly durmuş ykdysady ötüşini öpçün edýän tiýatraty ýurtymyzda göýük we bagçy önümleriniň bol hasylynyň kemale getirilmegine möhüm orny elige. Yurdumuzda sanly ykdysadyýata geçmek boýunça hormatly prezidentimiň öňde goýan gözepelerini ýerine getirmeklige tarap alynan ugur oňyň netijelere besenýär. Eýlata edilýän hyzmatlary kämilleşdirmek üçin öňde barjy tehnologiýalar hemme mümkinçilikleri giňden peýdalanýar. Milli liderimiň döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryny sağlamlaşdyrmak hemde sağly ykdysadyýata geçmek boýunça öňde goýan wezipesi ýurdumyzy ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlarynyň birine urly. Eýlat edilýän sewda hyzmatlaryny sağly ulgan boýunça amala aşyrmakda degişli işleri ýokary netijelere beslenýär. Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Telekeçi Nur Muhammed Gapurow tarapyndan Anamdar atly online sewdasynyň ýoly goýulmagy, hormat prezidentimiň sewda ulgamy döwrewap ösdürmek hemde sağly ykdysadyýata geçmek barada öňde goýan wezipeleriniň belli bir ugurda üstünlikli ýerine ýetirýänini görkezýär. Online sewdasy boýunça Anamdaryň hyzmatyndan her günne 400-500 müşteri peýdalanýar. Milli önüme öndürüjiler, daşyrut kampaniýalaryň ýurdumyzdaky wekilhanlary bilen gatnaşlaryň göni ýoly goýulmagy, Anamdarda bahalaryň ören el ýeterli bolmagyny üpçün edýär. Müşterileriň islegleri öwrenilip, haritlaryň görnüşi sany artdyrylýar. İşleriň sağlaşykly amala aşyrylmagy, islegleriň gün saýyn artmagy netijesinde täze iş orulary döreýär. Yer gelen naýsa kabul edilýän täze işgärler ýürüti okuwlar geçerler. Sargytlaryň 24 saatyň dowamyna sağly ulgan boýunça kabul edilmegi möhüm aýratylykdyr. Agram boýunça hasap edeninde haritlaryň bir günüň dowamyna 2 tonna golay satylýar. Kabul edilen sargytlar taýýarlamak üçin her gün işgärleriň 40 zähmet çekýär. Bu sanyň gün-günden artjakdan online sewdasyndan peýdalanýanlaryň köpelýänligi tasdikleýär. Her bir sargydyň bellenlen wagtda ýerine ýetirilmegi, eltip bermegiň mugt bolmagy müşterileriň islegini doly kanagatlandyrýar. Häzir günne hyzmatlaryň çägi Aşgabat şäherini hemde Akbogda etrawynyň merkezine çelli aralygy eýleýär. Online sewdasynyň hyzmatlaryny vilayet merkezlerine hem açmak meýilleşdirilýär. Bu ýerde satylýan alyk önümleriniň hojalyk haritlarynyň dokma önümleriniň hili möhleti berk gödökçilikde saklanylýar. Bolgamda häzir günne haritlaryň 10 münçiniň bolmagy islegiň köpelýänini tasdikleýär. Hasaplaşyň milli kart esasyna nagd görnüşde amala aşyrylýanyny aýratyn bellälikdir. Yakın wagtda online hasaplaşlar geçirmek boýunça hem degişli işler alınıp barylýar. Sewdanyň bu hyzmatyndan ilkinji gedek peýdalanýanlaryň her günne 70'siniň hasaba alınmagy bu urun geljekde uly meşhurlygy eýe boljakdygyny äşgär edýär. Häzirki döwürde möhüm bolup durýan, sewda boýunça dünýäde giň ýaýran online hyzmatlaryň ýurdumyzda talaba laýyk derejede ýoly goýulmagy bu urda gazanylýan ýokary netijedir. Hormatly prezident tarapyndan ýaşaň jemgyýetçilik syýasy başlanýşlaryny ileri tutmak, gollamak hemme höwetlendirmek maksady bilen ýerine ýetirjek häkimiýet edaralary bilen ýygydarly işler alyp barmak, ýaşary almak hemme bilmeň dürli uglary boýunça internet ulgamynyň el ýeter bolmagyna gönükdirlen işleri hasama çaltandyrmak meseleleri möhüm wezipe hökmüne kesýetlendi. Bu urda amala aşyrylýan işler ýokary netijelere besenýär. Häzirki wagtda Türkmen Aratnaşyk agentlik hem Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika instituty bilen birlikde döredilýän sanly çözgüt IT meýdançy hojalyk jemgyýetine innovasiýany işlepdirýän ýaşlar tarapyndan dolunuş we pulduk edaralaryna, innovasiýa kärhanalaryna hem täze önümçiligi başlan kiçik kärhanlara gollaw we hyzmaty üpçün etmek maksatly hyzmatlary, täjirçilik inkubatory tehnologiýalaryň degişli hyzmatlary boýunça programmalary işlemtilýär. Munyň özi hormatly prezident bilen kararyna raýatly kabul edilen Türkmenistany 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýaty ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda kompýuterleşdirilen serişleri we inženerçiligi doly el alan hemme innowasiýalary işläpdirýän hünärmenliň kemale gelýänini görkezýär.
Yergele nevellefek bu merkezden agdalary ulan taliplen hememe ýaş hunarmenleň ýurdumyň ministrliklary hememe puduk idaralar üçin döredýän saýtlarynyň durmuş hyzmatlary boýunça programmalaryň okuw maksatnamasyny sanly urgumda amala aşyrmaga gönükdirleni taslamadan şu ýyl onlarça işin tüzüldi. Hememe netijeli ornaşdyryldy. Häzirki wagtda hormatly prezident bilen ýurdumyň medeniýet sunugy urgumyny ösürmek bilen bagly alyp barýan döwlet siýasatynyň şäherlerini we toplumyň maddi enjamlaryň bunyadyny ýygydarly putulandyrmaga, sanly tehnologiýalaryň mümkinçiliklerinin netijeli peýdalanmaga aýratyn uly ünsürli. Bu urda ýurdumyň tans toparlary üçin döredilýän mümkinçilikleriň germem barha giňeýe. Ýakynda ýurdumyň tans toparlarynyň türgünleşik meýdançalarynyň 18-siniň jemi 3752 ýene dördül meýdanda döwrebap düşökler bilen üçlendirmegi olaň has hem dörejilikli zähmet çekmeklerini iterge berdi. Ýurdumyzda milli tans sunugyny ösürmäge burada ýokary bilimli hunarmenleri hemem usta tansçylary ýetişdirmäge, milli koreografiýa almany çuňury özleşdirmäge ukyply ýaşary kemal etdirmäge ünsürli. Munyň şeýledine folklor, etnografik hemem dörejilik merkezleriniň döwrüň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen üçlendirmäge aýdyň şaýatlygy diýip. Şu nukdaýlardan gahrman arkadamyň taýlalaryny netijesinde ýurdumyň tans toparlarynyň dörejilikli we täze öwüşgüni tans eterlerini döretmekleri, ihlasy zähmet çekmekleri üçin türgünleşik taýýarlyk merkezlerini Germaniýanyň kampaniýasy tarapyndan öňürlen oňoýly we rahat, döwrebap hem ýokary hili, ýürüýte niýetlenen düşökler mümçedildi. Muňözi medeni däplemeden hereket hemem gözellik bilen utgaşýany milli tans sunugynyň dünýä ýaýylmagyna, bu urdaky täze eterlerini döremegiне iterge berýär. Häzirki zamana tans sunugy köp asyrlyk hemem häzirki zaman desturarynyň berk düdügünlerini özünde jemleýär. Muňa biziň ýurdumyzda hereket edýän tans hemem folklor toparlamynyň çykyşlaryna synydeninde göz ýetirmek bolýar. Häzirki zaman tans hereketleri biziň aňyrdan gelýän milliligimiziň eýinçiligini ýitirmän, ol hereketlere täzeçe öwüşgün berilip, täze keşfe getirilmek bilen münasip ösürilýär. Şol wagtyň özünde de ruhy mirasymyzyň baýdy sularyny özünde saklayan tans we folklor çykyşlary dünýäde uly meşhurlyga eýe bolýar. Ýurdumyzyň medeniýet we sunugy işgärleri dörejilikli zähmet çekmäge döredilýän döwrebap şertler üçin gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyň sport we ýaşar siýasaty ministrläriniň Birleşen Milletler Ugrumasynyň degişli düzüminiň arasynda geçirilen online gepleşikleri işen häsiýet besendi. Gepleşiklerde hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrläriniň wekilleriniň hemde Birleşen Milletler Ugrumasynyň Ilat gaznasynyň ýurt boýunça direktorynyň arasynda sanly urgun boýunça geçirilen maslahaty işin häsiýet maksat boldy. Gepleşiklerde 2021-2025-nji ýyllarda ýaşlar siýasaty boýunça hyzmatdaşlyk etmek, burada 2021-nji ýyl üçin iş meýilnamasyny taýýarlamak meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde ýaşlara hem taraplaýyn gollaw bermek, olaň şahsiýet hökmüni kämilleşmek üçin giň ýol açylýar. Mehriban arkadamyzyň ýygyderli aladat netijesinde ýurdumyzda raýatlan şol sany ýaşlaryň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi, hem taraplaýyn sadaşlyk ötmegi, ýaş netleň döwrebap terbiýelenmegi we döwrebap bilim almak üçin ähli şertler döredildi. Hormatly prezidentimiz degişli düzümleň Türkmenistana ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny taslamasynyň işlen taýýarlanmagyna, durmuşa geçirilmegine işen gatnaşmagynyň möhümdigini hem işe bellige, ýaşlar siýasaty boýunça özara tejribe alşmak üçin halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy hatam ösdürmek, bilelikdäki maksatnamalar taýýarlamak möhüm bolup durýar. Tamamlanyp barýan Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalynyň zähmet galkynşy bu ýylyň hem ýokary netijelere besenýän güwägeçe. Ekrançylyk meýdanlaryna häzirki döwürde alınıp barýan işler muňa dogly güwägeçe. Bu wagtda Daşoğuz welaýatynda durmuşa geçirilýän işler ýürüýte bellenilmegi münasipdir. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýylyna maksat bolýan Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalyna da owa senat toplumynda ulun netijeler gazandy. Mehriban arkadagymyzyň öňde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ekrançylyk meýdanlaryny ýad eksine taýýarlamak çäreleri barha giňerme eýe bolýar. Bu wagtda Daşoğuz welaýatyny durmuşa geçirilýän işler ýürüýte bellenmäge münasipdir. Häzirki günlerde ýer eýeleri hemde olaň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idara kärhanalaryň hünärmenleri wagtdan netijeli peýdalanyp täze zähmet ýeňişlerini gadanýarlar. Şunda tehnikalary, olaň gurallaryny hemem ýerleri ekiş mögdümine bir kemde taýýarlamak baş maksat edilip öňde goýuldy.
Golaýtyň etraplarynyň tehniky hyzmat etiş kärhanalaryna durmuşa geçirilen işler aýratyn buýsunç döretge. Olarda tehnikalary, owa huzul guralaryny we ätiýaçlyk şaýlary taýýarlamak, öňden bar bolanlaryny awatlamak boýunça alınıp barlayan maksady okunly işler göwnüň öterýär. Mähriban arka dağımydyň geljek ýöl bellen aýdyň wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirilmegi işleň häzirki gurulşyna köp derejede baglydyr. Muňa oňat düşünmek bilen ulgamda dähmen çekýän hünärmenler her bir işiň ýokary hil derejesine berza edilmegini gadanýarlar. Şu günler kärhanalarda ätiýaçlyk şaýlarynyň ýyllarça görnüşi öndürilýär. Etraplarda ýad ekisine gatnaşak tehnikalary, gowy ekijileri we beýleki önümçilik guralaryny awatlamak işleri giň gerimde ýaýwanlandyrylýar. Hemde bu iş bellilen meýilnama laýyklykda gurmaçylykly dowam etdirilýär. Täze ýyl bayramynyň öň syratyna gadanlayan netijeleň pagtaçylyň bol hasyl öndürmekler barada maksatlarynyň hasyl bolmagyna mümkinçilik berer. Daşy dolayt owa huzurky önümçilik birleşiginiň hemde oň etraplarda kärhanalarynyň hünärmenleriniň sağlaşykly işler münasip netijesini berýär. Häzir reçelne tehnikalaryň bu owa huzul guralarynyň esasy bölegi möhümi taýýar edildi. İşleň häzir gurulşy geljek ýyl gowy ekisine hiç ýyly bökdönçligiň bolmajakdygyny anamartdyrýar. Muňa özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamydy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyna gödegini tutulan wezipeler ýerine ýetirmekde. Geljek ýylyň aýgytly ýyllyň birine öwriljekdigine güwa geçýär. Daşy dolaýtyna ýad ekisine hemme taraplaryň ykçam taýýarlyk görülýär. İşleň häzir gurulşy tamamlanyp barýan Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalyň täze häkmet ýeňişlerini betlenjekdigine anamartdyrýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahraman arkadamydan taýsyz taýlalaryň netijesinde ýurdumyzda döwrüwa daşky bazarlarda bäsleşligi ukyply önümleri önürmek başarýan dokument senaty pudugy kemale getirildi. Ähli babatlarda dünýä ölçeglerine laýyk gelýän kuwatly dokma kärhanalarynyň arasynda ýurdumyzda ýylan ağ altyndan ýokary hirli, gymmatly çyg mallarynyň hemem eslegli önümleriň önürilýän kärhanalarynyň kataryna Türkmenabadyň Pamuk Egirji kärhanasy bar. Geçen 11 aýyň içinde beý kärhananyň agdyr işi hünärmenleri daşarky hemem içerki bazarlarda uly islege eýe bolan ýokary hirli nah ýüplükleriniň 28.505 manatlygyny öndürdiler. Berqarar watanymyzda milli ykdysadyýetimiziň hasam kuwatlanmagyna ýurdumyzyň dokument senatyna möhüm orny değişik bolup durýar. Häzirki wagtda bu pudugy değişik kärhanlarda içerki we daşarky bazarlarda uly islege eýe bolan ýokary hirli önümler öndürilýär. Lebap welaýatynda da önümçilik işlerini döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda gurap ýokary netijelere eýe bolýan dokma kärhanalarynyň biri Türkmenabadyň Pamuk Egirji kärhanasy. Bu kärhana netijeli iş tepkinleri bilen ýurdumyzda giňden tanalýar. Agdyberlikli ähmet ýoly goýlany bu döwrüp kärhanada ýylyň başyndan beri öňde goýulan boşnamalary dogry berja etmek wezipesinden uralýar. Dünýäniň öňde barjy tilsimatlary hemem enjamlary öňçüdilen kärhanada nah ýüplükleriniň ýokary hili görnüşleri taýýarlanyp, içerki dokma kärhanalaryna, şeride daşary ýurtlara urdulýar. Munyň özi döwrüp senat kärhanasynda önümçilik işleriniň sağlaşykly ýoly goýulýanyny görkezýär. Geçen 11 aýyň içinde de bu ýerde ýokary hili nah ýüplükleriniň 28.505 manatlygy öndürildi. Hemem meýilnama manat hasabyna 111.10 götürüm ýerine ýetirildi. Bu bolsa manat hasabyna kärhanada ösüş tepkiniň 107.117 götürme deň bolanyny görkezýär. Şeýle geçen döwrüň içine taýýarlanan önümiň 2021 tonnasy, ýagny 19.807 manatlyk önüm daşary ýurda urdurly. Önümçilikde ýokary iş görkezýän bir hatarda önümiň ýokary hili bolmagyny esasy ünsürlýär. Bu wagtda ýürüýte kämil enjamlar we öňçüdilen barlahany bölmem kerek diýär. Onu önürleyen önümün hilini, önümçülüğünü ähli tapqırlarına güdäwçilik edilýär. Ýurdumyzda ýetişdirilen gowçy hasylyndan ýokary hili önümden taýýarlanmagyna gujurly ähmet çekýän dokmaçylar ýyly üstünlikli jemlemekde iş tepkinlerini barha batlanyrýarlar. Milli ykdysadyýetimiziň depkinli üstünlüğünü düşünetmekde ýurdumyzyň dokma pudugyny möhüm ornuňa değişikligine aňrýan bilen düşünýän kärhananyň agdyr dokmaçylary ajaýyp iş şertleri hemem dokma urgumynyň ösürme urny edýän aradylar üçin gahraman arkadamyda alqışlarını aýdýarlar. Hormatly prezident bilen parasatly öňden görjülikli başçylygynda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda ösürmekde, halkymyzyň ýaşaýyş derejesini mundan belägem ýokarydyrmakda ägir türlü işler durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimizde şol sany hususiýetçiligi ösürmäge düýpli maýy goýumlar goýulýar.
Tamamlanıp barayan Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyna Balqanawa şäherine ýokary hili ünümlerine laýyk gurulyp, işe girdilen Döwrewap ýylaçyşanyda hormatly prezident bilen şeýle giň garymly aradalarynyň ajaýyp meýwelerini beridir. Täze-ýylyň öň ýanynaky şu günlerde bu Döwrewap ýylaçyşanyda ýetişdirilen ýokary hili pomidorlaryň ilkinji hasyly sarp edijileri urdurup başlandy. Bagtyar halkymyň bolýan durmuşda ýaşamagy, raýatlamyň öz topragynda ýetişdirilen dürli göýgünümlerine ýylyň tutuşy dowamynda ygtybarly üçinilmegi, şunu hususy buduň ägir dur mümkinçilikleriniň netijeli peýda bolmagy wagtda gahrman arkadamyň edýän uly aralaryna munasip goşunt goşmak Döwrewap ýylaçyşanynyň ähli işgärleriniň baş maksady bolup durýar. Häzirki zaman enjamlar we üçindilen ýylaçyşanyda ähli işleri Döwrewap tehnologiýalary işläp taýýarlamalary hemde kemil tehnologiýalara daýanýar. Munyň özi ýylaçyşanyň ýylylyk, çyýgylyk, suwuruş urugumynyň işlerini talaba laýyk ýola goýmakda möhüm ähmiýete eýdir. Göýgünümleriň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmäge niýetlenen ekrançylyk meýdany 4 hektara barabar bolan ýylaçyşany bir wagtda täze iş ornunyň 60 oglaýyny döretmäge mümkinçilik berdi. Bu ýerde ýetişdirilen pomidor şetirleriniň ilkinji hasyly Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalynyň noýabr aýynyň soňky günlerine başlap ak bazarlara çykarylyp başlandy. Bu ýylaçyşanyda agrotenik taraplara laýyk ýetişýän pomidorlary ýygnamak işi geljek ýylyň iýun aýynyň ortalaryna çenli dowam eder. Şeýlelikde ýylaçyşanydan tutuş möhüminiň dowamyny alınjak pomidor hasylynyň umumy möçüri 1000 tonna barabar bolar. Munyň özi bu ýerdäki pomidor düýpleriniň her birinden möhüminiň dowamyny alınjak hasylyň 7 kilogramdan 17 kilograma çenli ýetişekdigini tasdiklaýar. Ýylaçyşanydaky pomidor gullerini tozalanymak aralan kömegi bilen alınıp barylýar. Bu ýerde ýetişdirilen pomidorlary mineral dökümler bilen baýlaşdyrylan suw bilen suwarylýar. Syzylyp çykýany artykmaçy suwlar bolsa, ýürüýte akarjyklaryň kömegi bilen bu ýerde toplanyp tejribeli telekeçiniň ýylaçyşanynyň guraýynaky 5 hektar meýdana kemale etiren 5500 düýp dürli meýweli baglaryny suwarmakda netijeli ulanýar. Bu şäheriniň meýweli baglaryň hasyllaryny ýokurundurmagy oňyň mümkinçilik berýänligi alymy tejribeler tasdiklaýar. Alyp barýan işlerini dürüjülükli çemeleşýän telekeçi geljekde Döwrewap ýylaçyşanyna ýetişdirýän göýgünümleriniň görnüşlerini köpeltmegi, hemem olardan alynýan önümleri gaýtadan işleýän önümçiligi ýola goýmak maksadyny. Ýerine aýsak, bu ýylaçyşanyda ýokary hili ürünlerine laýykda ekologiýa taýdan arasy ýetişýän pomidor hasylyny içerige daşarky bazarlarda isleg ýokardyr. Halkara parahaçylyk we ananşmak ýylylap alanylan 2021-nji ýyla ykjam taýýarlyk görýän halkymyň toý taşaklarynyň rızkyly bereketli bolmagyna munasip goşunt goşmagy maksadyny ýa-ni telekeçiniň Döwrewap ýylaçyşanyna şu günleri hasyl ýygnamak möhümi guramaçylykly dowam edýär. Ýylaçyşanyň hünärmenleri halal zähmet çekmäge döredýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyň Aşgabatda 24-nji dekabrda saat 20-den 25-nji dekabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkan vilayatyna ütkap ýamgyrly howa bolup gar gaçykly ýagşýar. Demirgazyk günnordan tez sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şemal, gündüzine 1-6 gradus. Kenarýak taraplaryna 2 gradus sowukdan 3 gradus şemal bolar. Ahal vilayatyna ütkap ýamgyrly howa bolup gar gaçykly ýagşýar. Demirgazyk günnordan tez sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şemal, gündüzine 2 gradus sowukdan 3 gradus şemal. Günorta günnor etraplaryna bolsa 6 gradus şemal bolar. Mary vilayatyna ütkap ýamgyrly howa bolup gar gaçykly ýagşýar. Demirgazyk günnordan tez sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şemal, gündüzine 2-7 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyna ütkap ýamgyrly howa bolup az keme gar gaçykly ýagşýar. Demirgazyk günnordan tez sekundda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şemal, gündüzine 2-7 gradus mayl bolar. Daşowuz vilayatyna ütkap ýamgyrly howa bolup az keme gar gaçykly ýagşýar. Demirgazyk günnordan tez sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus mayl bolar.
Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp ýağmurly hawa bolup gar gaçykly ýagşýar. Demirgazy kunmataran teleskopda 8-11 metre ýetýän şemal utur. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 1 grad üçin mayl, gündüzine nordan 2 grad üçin mayl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan böleçikleriniň möçüriniň gadydan 10 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passanda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasaly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ileşer, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri ösenýär. Ähli ötüşleriň ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.